Salam, mehriban yurttaşlar. Salam, Qadırdan ildeşler. Hoş geldiniz şuunki gepleşigimize. Şunun ha Türkmenistan'ın içinde bilim sisteması barady. Şu Koşodurna içindeki bilim sisteması barady. Hem de dil meselesi barady. Şunu size köp pikirlerimizi size yetirmek için şun ekrana çıkıp vatandaşlar bilen bir arada şun. Hoş geldiniz kardeşler. Şununa Türkmenistan'da şu bilim sistemasının ne derecede çöküşe gidendiğini hem dil meselesinin şu derecede çöküştediğini size öz fikirlerimizin üstüyle yetirmekçi vatandaşlar. Hoş geldiniz yine örgedek. Merdan Bey şu giriş sözünü hem başlangıcını size verelim. Hoş geldiniz Merdan Bey baş üstüne. Hoş gördük. Geçersiz yurttaşlar, esenlikler oldu ile. Yani bilim sistemini Türkmenistan'da bilim sistemi koşaklarının içindeki şu hakkında gurur etmekçi oluyor. Hatta yani men bir bilimci değil, dilçi değil yani dünyanızı açık internette demen, bilgi, malumat kan olan son azıcık irada seyrediyat yurdun içine de birazcık düşünceye olduk mu kalktı yani. Şunun için bu bilim sisteminin azıcık angrağına seyretsek köküne. Hepsinin Türkmenistan'da şöyle çök yağdaydı. Yine bilim sisteminin adı var. Ne sebepten bu gurumaçılıkla edilen iş mi? Ya akılsızlığın edilen iş mi? Bunun başı nereden geliyor? Sorularına, sorulara azıcık değinecek oluyor. Bizim bilişimiz değerli 18. asırdan başlap Rus İmperiyası Türkmen topraklarına yani Türkistan iline singip başladılar da yavaş geologiya emeleri, yol veletliği dağıtıp her türlü bahanlarla içerik girdiler yavaştanım parçetinden edile başladılar. Kayerde basvaldılar, kayerde bilmedim alda ulen aldılar sonun bilen Türkistan'ın parçetinden girdiler. Ondan sonra dünya tarihine sinesek şöyle kaptanların bilgide Belgiya'nın, Hollandiya'nın, Fransa'nın, İtalya'nın, şuların İrak yıllarında neme olan imperiya olur mu bunlarda? Ondan basvalık eden. Onların Gunnatar tarafı, Gunnarta taraflarda Afrika kontinentinde gelenler, Asya'da gelip görenler var, ödüyorlar. Hem mesenin yani imperiyanın yani neme vardır, aytığı vardır, celladına aşık. Yani celladına aşık etmek için bir siyaset ulanıyor ekenlerde. Birincilikle şu dilini, yerli halkın dilini bastırıyor ekenler, öz imperiyanın nemesinden ulanıyan dilini yukarı derecede ediyor ekenler, yani saklayan ekenler de 50 yeter yetmez onlara gelip. Rus imperiyası şu riyadayı ulanıyor da bizim üstümüzde. Ne ettiler? Topraklarımızı elimizden aldılar, mahallamızı aldılar. Alimlerimizi, aydınlarımızı, serdarlarımızı attılar, yok edin, öpüşten repres ettiler. Sibirya'dan çıkardılar, topraklarını yutköttüler. Çöydük adamı, Türkmen halkını boşluğa koydular da sonra administratif güç de yani merkezden dolandırış. Rus dili oldu. Totalde işleyecek, totalden günün verecek, beşmen aylık edinecek. Mecburi adayda Rus dilini öğrenmen var. Yani Türkmen dili geçmedi. Yani geçin, Romaçılık edildi daha bu işler. Sonun verinde Türkmen topraklarının insan koyu galasının ya insan koyu basıvalıların yeri Göktepe'de pasapların yer olun. Dokumentlerde geçişinde. Sonun verinde Türkmen dili yere çok oldu. Yani ben özümden Tinali'ye da ben sayılı doğrunu okudum. 1980 yıl mektebe gittim. Olan birinci klasa men özüme mene
enema tam menne Rus dili. Yani Rus dilinde geçirilen okuw mekdebine yerleştirdiler. Näme üçin diýip sorasyň, türkmen mekdeplerinin Rus dili geçirilen nemeler, mektepler has nemerek diýip bilgisi eğitimi has güýçlürek diýip bolup. Ve Taparada kän aýdyp geçendir. Näme üçin Türkmenistanda türkmen mektepleri ejip ýöne Rus mektepleri ýokary derejede. Beýür imperiýanyň edýän oýny ekender. Gelen dil basyp alyjy dil, basgyçy bolmaly eken. Yani bir imperiýalaryň hemmesinde de bolup geçerken Rus imperiýada da aýratyndyk däl. Demen soňra el aldyryp duran bagylsa söz geçirse bolajak yani öne demeni oturman diýecekler. Yani ýene goşup bilen üstüne. Eger ýok mümkinçilik ýok. Dowam edip bilen mümkinçilikler ýok bolsa. Awa şu el galdyrýan mene maňa görnene size görnýän bolsa Çok kardeşlerimiz işte bu işte adam beğendim ya da işin ne oldu? Awa Merdan kardeş şu dil meselesine bilenmizde şu dil bizde dil nemesi ýok bolan üçin bizim dilimiz şol bilime de gaty täsiri ýetdi diýip düşünýäsden. Siz nähili düşünýäsiz? Şu bilim bilen dil meselesi bir ýerde şeýle bir çöküşde da biz mysal üçin bir zady düşündirjek bolsak başga ýurtlarda dilin sözüň kän görnüşleri bar. Müňlerçe görnüşi bar da. Ýöne türkmen dilinde bolsa şol dine Rus nemesine gidiyor da Rus elifbisine, Rus alfabetine, gramatikasyna hemmesi şol Rus'a gorslaryň nemesine dogry gidiyor. Şoň üçin bilimine de gaty şol yerlikli mukadden şu dilimiziň ýoklugy. Siz nähili düşünýäňiz ýoksam beýlekler gürlesinmi? O ne söz ver ayrım meson yine üstüne goşaýyn. Söz ver aldyk. Şu atma görünüp duran bayram el galdyrypdyr. Ýene de bir ýeri bar ýöne ady ýok o ýerde. Size görnýän bolsa sizem söz beripdiňiz. Arslanbek o. Bayram geldi. Evet. Şoňa söz berim onu. Onu kardeşe söyleyeyim güzel. Salamım ben. Peşin dil arada düşüneceğim aydamda doğruyan acıhının aytışalı bizim sözlerimizde aşırı sözlerine doğru gelecek sözlerimiz ağlayaman şu kâber sözlerin karşılığını aydıp bilemiyorduk. Mesela için kâber sözler aytsan ol has sert ağır gelýär. Bir sözümüz bolsa has yumşak gelýär, şoňa dogry geljek söz tapamyk. Oňa sebäbi pikirimçe bir taýyl başlady bäri taýyl dogry separ söz deme iletip çalşypdyr da. Şoň sebäbi şondan görýän. Sebäbi her separ iletip ýütgedende ne çağalardan sözlük defterler berýärler da, sözlük iletipler. O sözlükleri okuyacaklar. Şonda çok sözleri ayrıptırlar. Çünkü ben özüm bilýär ýaşaýar. Ýaşulanmagyň aýdan sözü bizim sözlüklerimizde ýok. Ondan golan kabul edilip üçin söne gadymy söz bolup görünýär. Ben bilýän howdatlary. Bizim elipimizde bolmansa biz şonu kan kabul edemiyoruz. Ýöne ýaşullar aýdýar, bolýany bile reli ilahi ilýär sözler. Öne sözler. Onu bize elipimizde goşmandyrlar. Şöýdüýüm bizim dilimiz nemesini yitiripdir da, düşünseniz. Gücünü, ýeli şondan beri düşüpdir dilimiň.
Bravo. Üstelik orf sözlü has yok orflar tasarruf kitaplarından orf söz işine gelecek kitapları bile bir tercüme tercümesi dedem ol bizim dilimize gavat gelmeyen son bizim gelip bu tercüme edip ver ara solunga manasını asıp Böyle. her şey sonra oğlum Böyle. Hı hı. Arslan Bey buyur. Bu terimi Ya indi gel ya indi gel. başlan hazırını dil hakta, bilim hakta görüne dotursak kardeşler. Hazır seyrede otursak şu, kardeşler olup her birimiz Türkmenistan'ın her bir küncünden de şu bizi bir arada getiren, bir arada fikir alışmaya, fikir kurnamaya, yol kurnamaya mesela dilimiz sebepler. Dil şu işe dotuyor da. Şu ara gatnaşık bolmasın deyip yankı imperiya yankı ulanıptır da bizim dilimizi elimizden alıp öz dilini ortaya koyup sömürülenimiz için birbirimizi düşünmez hale getiriptirler de Ruslar. Rus imperiyası. Şimdi şeyler bir neme var yani bilimi ne edip alacaksın? Dilin üstüyle alasan, sözlerin üstüyle alasan da adam. Şunun için hem bilimli olmasın diyen bizim dilimizi kesiptirler de. Yani sözlerimizi kesip atartırlar. Yok sözümüz az bizim 150 değildi mi ön? Sonra yalı bir sandı sanı var dilimizin de hazır kullanıp yürüyenlerimiz. Yani dili pesin düşüncesi hem pes oladı. Bilimi hem pes oladı yani öyle. Eğer düşüncesi pes olsa neyle oladı? Dili güçlü halklar mesela bular bir gülün verende uzat veren vaxtıyım ruhunu açıp görkezip bilerdi. Yani ruhunu nece açıp görkezip bildikçe şotayda karşısındakinin söğüsünü kazanıp bilir. Şona baskı yapıp bilir mesela. Özünü aşık edip bilir. Ya dili güçlüler yani dünya derecesinde de İslendik bazara girip bilirler. İslendik bir düşmanını yankı yenip bilirler. Ya yenme potansiyeli güçlü oladı. Karşıdaşını. Hani dilin nece güçlü olsa şonca da demek hem nesillerine güçlü bir düşünceler, bilgiler, tarihler yazıp koyup gidip bilen de şu bizim tarihimiz bilinmesin diyeyim. Yani Orslar gelip Ors imperiyası bizim tarihimizi unutturuptılar, dilimizi ortadan kaldırıptılar. Garaz işlendik şekilde sömürülmeye tayarlamak için ilki bilen dili ayrı yani kellerde. Ben şu zatları konuşacaktım. Sağ olun söz vereniz için kardeşler, dinleyeniz için. Böyle sağ olun. Eğer Hayat Hanım elini aldırıp olur söz alsın. Ne son demeden. En arkaya rak sonraların sözü. Şimdi yurtta bir çöküş var da ve bu yurttaki çöküşün yolunu keskitleyen esası elementlerin biri bilim sisteması olup duruyor. Bugün Türkmenistan'da bilim sisteması bir ösüşün institutu değil de bir siyasi gödevçilik kuralı ve yüzlerce milyon dolar dolanışığı olan bir içki kölöge vardır, Çeniboy vardır deyler ha. Kölöge vardır, kara vardır. Kara vardır. O kara vardır'a dönüştü şu bilen bilim ulgammak. Şimdi şöyle bir bizim Türkmenistan'daki bilim ulgamına bir sin atsak mesela mine Türkmeni 12 yıllık orta bilim vardır. 1700'den gowrak okuw vardır. 70 000'a yakın muallim vardır. Her yıl takminen 100 000 çağı mesela birinci klasa gitýändir.
20'den gowrak ýokary okuw jaýlary bardyr. Onlarca tehnikumlar, uçilişçiler, liseyler bardyr. Vilayetlarda mesela okuwlar, hani berberden okuwlar, institutlar salınýandyr. Göräýmäne giň gowrümli bir bilim sistemasy bar ýalyk da. Ýöne bu görkezilýän şaglarly ana salynan binalar ýa-da hani gideme okuwçylaryň institutyň barlygy, okuwçylaryň sany, mugallimlaryň sanynyň aşagynda okuw hiliniň pesligi we strukturada bolan ullakan problemalary gizleýärler da munça nämäniň aşagynda. Muňa garamazdan, muňa paçonkin näme okuwlaram diýilýär. Bir munyň näme fenomen bardyr paçonkin okuwlary diýip, hani san taýdan ýa-da daş görnüşi taýdan gowy bir moderndir, ýöne içi boşdur. Muňa paçonkin okuwlary diýerler da. Meselem indi bu şu nämäniň okuw sistemanyň içine garanmakdy, bu okuwlaryň içinde döwrewap metodikalaryň eksikliği bardyr. Bilme materialları ýokdur. Bilim programmalary könelendir. Bilim bazalarının ýoklugydyr. Maglumat izolasiýasy bardyr. İnternet ýokdur. Ýöne sebebi häzir dünýä näme global bilim ve Türkmenistanda bugün internetin ýoklugy sebäpli global bilime erişim ýok. Bu da bir modernizasiýanyň imitasiýasyny getirýär da, hani daşyjak, içimöjek näme getirýär? Bilim sistemasyna getirýär. Ondan soň näme sözde garaşsyzlygymyza alyndan soň latin elifbiýe geçildi da. Bu latin elifbiýede tiz geçildi, böyle derru geçildi bir ilmi baza ya da ilmi terminologiýanyň bazalary döredilmedi. Bir komisiýa döredilip üstünde hiç işlenmedi. Kitaplar täzelenmedi, serişde finansı yatırılmadı kitaplar. Nemedilmedi, tercime edilmedi laýyk höküminde. Indi şu ýerde dilin üstünde de durasym gelýär da. Güneme aslında dil reformasy geçirilenmekde beýle tizlik bilen geçilýän däldir. Hani latin diline geçtik da. Tiz geçilýän däldir. Munyň üçin bu ýuwaş-ýuwaş 5-10 ýylyň içinde geçilýändir bu dile. Başta bir ýuwaş-ýuwaşdan hani ýuwaş-ýuwaşdan aktadan geçilýändir. Munyň üçin bir komisiýa döredilýändir, serişde ýatyrylýandyr. Nemedip mesela öňkü 40 ýaşdan geçen adamlar bardyr. Bulangan bu dili öwrenmesi üçin bir kurslar döredilýändir. Ondan soň nemäniň leksikonny, dilin leksikonny içindäki neme bolan başga dillerden gelip hani neme bilen gara böjele bolup mesela Arapdan, Rus dilinden goşulup garym bolup bir dilimiz bar da. Bu dil başta bir arastalanmaly. Hani Türkiýede o edip öňkü köne sözlerini tapıp getirip bir komisiýa düzülüp bu sözlerimizi aslında bizim Türkmen dili gaty baý dildir. Ene şu TikTok'ta bir kısanak neme vardı. Dilden bilýärler bizim köne öňkü dillerimizi ortağa çykaryp otyrlar welin aslında bizim Türkmen dili garybam däleken ýöne bize many unutdurulan üçin gariplaşdyrylan üçin biz olary şu reforma geçirilenmekde, latine geçirilenmekde bu dil bu sözleriň hemmesini getirip ullanışa goşmaly. Mesela ilmi baza var, onu täzelemeli. Yok sözler varsa täze öz sözlerimizden täze söz döredilmeli. Ondan soň muňa yeterince bir serişde ýatyrylmaly. Bu kitaplary tercime edip ondan soň hani halk bu alışmak üçin kinematografynyň içine goşup kinolar çıkarılmaly bu dilde.
Gazet, jurnallar, ondan soň bütün platformalar açılıp şu dilde, bu dil barada ya da bu dilde bir nemeler, gepleşikler, zatlar edip yuvaş bir nemede geçilmeli bu dile. Yani bizde bular edilmedi elbette. Şunun için yetersiz kaldı. Ondan sonra şu dil barada aytmak isleýän de bugün diýerken nämçin türkmen örgütlenip bilenak ya türkmen nämçin bugün bir-biriniň elini tutup bilenak diýäseli. Toplumy, jemgyýeti bir ýerde tutýan zat dildir, tarihdir, däp desturdur. Bular hemmesi bir-birine baglydyr. Ve bugün bizim dilimizin garip bolduğu için, dilimiz şu derece yoyulup gariplaştırıldığı için biz şu gün örgütlenip bilmeýäniň iň uly sebäpleriniň biri dil bolup durýar. Şeýle bir geçmişe sinatsak, meselem ol başta Arap dilidi, ondan soň Latin dilini girkizildi 20-nji ýyllardan soň Latin dili girdi, ondan soň Latin dili aýrdylar, Rus kirillitsany girkizdiler, ondan soň ýene Latine döndük. Yani şöyle bir her nesile bir dil verilen yanak boldu da. O bir nesil Arap dilinde, bu nesil Latin, bu nesil kirillitsada, ondan soň ýene Latine geldik. Şeýlelik bilen nemenin bizim nesiller aramızdaki bağımız yok oldu. Geçiriciligimiz hem yok oldu. Tarih, nesiller bu dilin üstü bilen tarihimizi geçirýändir nesilden nesile. Bu nemenin değişmesi, her neslin başına bir dilin, alfabetin değişmesi bizim bu aramızdaki bağımızı, tarihimizi, däp desturluğumuzun geçiriciligini bu bağı kopardı. Bu da bil kastlayn edilen bir zatdır. Indi bilim sistemasından devam edip gitsem, okullarımız yine okullarımızın bugün 2 kurs valuta var diýäsde yurdun içinde. Bulan neme katı elbet täsiri vardır. Doların 2 kursu ve bugün okullarda diplomların satılmağı bu bizim sistemamızı, bilim sistemamızı bir kara bazara dönüştürdü ve özüne elita diýip gören adamları, yani bir elita diýip özüne elita diýen bir kısım vardır. Olar için dollar toplama bir mekanizma örüldü da bilim sistemamız. Ondan soň diplomun ikrar edilmegi diýip bir neme var. Diňe ýörüýte düzülen bir spisaklar vardır. Diňe şonu okusaň, yurdun içinde senin diplomunu ikrar etip bilýändirler. Onda da pul vermesen, ýene para vermesen, ýene şu garawazar sistemi, muny vermesen, eýem sen ýene o nebäni ikrar etip bilen ok, diplomunu ikrar etip bilen ok. Bulam eýem bir sosial seleksiýa, ýani sistemanyň düzgünlerini boyun eğmeye mecbur etme ve içki bazarı, yani kara bazarı diýär, içki bazarı bir gorama hükmünde bu metapda ullanýar da. Ondan soň çäre diýen bir zat bardyr bizde meten. Köpçülükleýän çärelere, okuwçylary okuwun ýerine köpçülükleýän çärelere kowmasy, bu da bir bizde siyasi gözekçilik kuraly hükmünde ullanýar. Şu yukarıdaki aydık geçenlerim bile bu bilim sistemi, yurdun içindeki bilim sistemi yurdun stagnasyasının çökmesinin esas sebepleri haline getirdi da ve bu metotlar yukarıdaki sana geçen metotların bilim sistemasındaki bu koloniya olan yurtlarda kullanılyandır. Sağ olun. Öyle, sağ olun. Cennet Hanım, öyle buyurun. Sağ olun. Geçäkçi yurttaşlar, dil bilen birlikde bilimi de deň derejede çökerdipdirler. Bunu her türlü ýol bilen bilim çökerdilen, şu çökertmäň bir görnüşi çärelerde sondan aýdyp geçmekçi oldum. Häzirki Türkmenistanda bilim sahnalaşdyrylan çäreler arkaly neslimizin bilimine öldürilýär.
Käre näme üçin bilim öldürýär. Soňky 35 ýylyň içinde giňden ýaýran käreler okuwçylaryň esasy işi okamak däldi, çärelere gatnaşmak bolup barýar. Universitetlerde ýa-da mekteplerde okayan ýaş nesil köp wagt sapakda däl. Eýsem ýörişde, taýýarlykda, tans repetisiýada ýa-da bayramçylykda barasynda bolýar. Bu çäreler bilimiň ýerine görülýän wepalylyk. Bu ulganda okuwçylarymız bilgen alýan şahs hökmünde däldi, döwlet simbolikasyny doldurýan resurs hökmünde görülýär. Universitet ilmi ösüş meýdançasy däl, ideologik dekorasiýa öwrülýär. Çäre nähili işleýär, plan ýokardan gelýär. Bu meýletin diýler, emma gatnaşmasaň bahalar bilen talyp, jaýy stipendiýalar bilen problemalar bolýar. Diplom işi bilen basyş başlaýar. Şeýdip neslimiziň wagtyny, bilimini ogurlaýarlar. Wagt bu bilimiň esasy kapitaldyr. Talyplar repetisiýada ýerden akşama çenle ýürüş, tans şekil, durmak, ısıda, soğukda, ağaç meýdanda, emma okul mailnamasynda kagızda okady diýilýär. Bu ýerde okuw statistika öwrülýär. Mugallim hem sapagyny geçirip bilmeýär. Gatnaşygy, gözerçilik etýär, sany ýazýar, raport ýazýar. Ýagny mugallim bilim beriji däl. Dispetcher we gözerçi roluna mejbur edilýär. Çäreler köplenç şeýle sözler bilen düşündirilýär da bu ýaşlarda watan söýjiligi söýgüsini terbiýelýär. Emma enata pikir görsün. Bilimsiz Lukman watan gorap bilermi? Tejribesiz inženýer halky howpsuz saklap bilermi? Okamadyk mugallim geljegi terbiýelep bilermi? Watan söýmek diňe bayramçylykda durmak däl, diňe el çapmak däl, diňe görkezmän etmek däl. Watan söýmek öz işini dogry etmekdir. Bugünkü talyp ertirki Lukman, bugünkü talyp ertirki inženýer, mugallim. Eger olar şu gün sapaga girmese, okamasa, terbiye almasa, pikirlenmeyi öwrenmese, ertir hassahana hopul bolar. Köpre ınamsız bolar. Mektep boş bolar. Bilim çäre bilen çalşandan nesil ejiz bolýar. Nesilem ejiz bolanda döwletem ejiz bolýar. Bu ýagda diňe studentiň meselesi däl. Bu enatanyň, jemgiýetdiň, ýurduň geljegiň meselesi. Kim çağalarymyzy şoňa mejbur edýär? Kim muny isläp edýär? Köp adam ýokardan görkezme gelýär diýerler. Emma ýokarda diýilen zat bir adam däl. Bu bir-birine bağlı bir näçe baskançakdan ibaret sistema. Her baskançak öz sebäbi bilen görkezmäni aşak geçirýär. İlki bilen iň ýokarda siýasy ýolbaşçylyk derejesi var. Olaryň esas maksady bilim bermek däl. Olaryň maksady durnuklylyk, gözerçilik we owadan görünýän tertip. Onlar üçin müňlerçe studentiň bir wagtda bir tarapa ýöremege, bir meňzeş hereket etmege, hemme zat kontrol astynda diýen alamatdyr. Bu ýerde student adam hökmünde däl, san hökmünde görülýär.
köp san güýçli görkezme. Şoň üçin çäre bolmaly diýen görkezme berýärler. Emma bilim ýatyryň diýmeýärler. Olar muny aýdyp durmaýar. Ine adam köp bolsun, kamera gowy görsün diýler. Galany aşagdakylar özleri dogry düşünen bolýar. Soňky basgançak ministrlikler ve merkeze daralar. Olar ýokardan gelen görkezmäniň hasabat diline salýar. Ýaşlar siýasy taýdan işçen, vatan süýüjülik, çäreleri üstünlikli görüldi ýa sözler bilen bezap plan düzýärler. Bu ýerde maksat hakykat däl, hasabatda gowy görünmek. Sebebi olaryň iş hem şoňa göre ölçelýär. Problemam bolmadymy? Ýokardan öwgi aldymmy? Şondan soň görkezme vilayet şäher ýolbaşçylaryna düşýär. Bu ýerde ýagdaý hasda ýetip bolýar. Sebebi vilayet ýolbaşçylary üçin bir zat hokly çäre gowşap geçdi diýen bellik. Bu bellik olaryň wezipesine, geljegine täsir etdiler. Şoň üçin olar töwekkelçilik etmeýär. Adam köp bolsun diýler. Nädip bolan möhüm däl. Indi görkezme universitetlere, mekteplere gelýär. Direktorlar bu ýerde bilýär. Karşı çykmaga yer ýok. Eger olar studenta sapaktan aýryp bilmez, bu düşünmezlik ýa-da boyun gaçyrmak hökmünde kabul edip bilinir. Şoň üçin olar hem görkezmäni ýerine ýetirýär. Sebebi wezipesi bilim bilen däl, problemasyzlyk bilen saklanýar. Soňky basgançyk dekanlar, kafedra müdirleri, muallimler. Ine görkezmäniň iň agyr ýüki şu ýerde düşýär. Mugallimler çağılara çäreyi berýär. Sana tutýar, gatnaşyklary belleýär. Hatta daşyndan seredende mugallim edýär ýal görünýär. Emma mugallim özü hem başga ýol tapmaýar. Ol hem ýokardan gelen basyş bilen ýaşaýar. Şeýdip görkezme ýokardan aşağı düşýär. Emma jogapkärçilik aşagda galýar. Ýokardakylar biz diňe bayramçylyk geçirdik diýerler. Aşagdakylar bolsa çağılaryň wagtyny, bilimini, geljegini ýitirýär. Indi esas soru, näçin bu edilýär? Birincisi görkezme, owadan surat, tertipli ýöriş, şadyan ýüzler, bu surat hakykat görkezmeýär. Emma hemme zat gowy diýen täsir döredýär. İkincisi gözegçilik. Çäre arkaly ýaşlar öwrenýär. Görkezlen etmeli garşylyk çykmaly däl, dymmak howpsuz. Bu bilimden has güýçli terbiýe. Üçüncüsü hakykat örtmek. Okuw resmi sapaklar ýatyrylýarmy? Tejribe ýokmy? Bularyň üstüne köpçilik çäreler ýapýar. Adam sapak hakda däl, bayramçylyk hakda gürleşýär. Şu ýerde iň ajy hakykat şu, bu görkezmeleri berýänler köpesi özleri elbet adam hasaplamaýarlar. Olar men diňe görkezmäni ýerine ýetirdim diýip pikir edýär. Emma sistema şeýle guralan hiç kim dolu günahkar däl ýaly. Emma hemmeler bilelikde geljek zaýalaýarlar. Şoň üçin mesele plan adam erbet diýen ýerde däl. Mesele görkezmäni bilimi öňüne goýan ulgandy.
Eger yukarıda bilimin kımmatı görkezmeden yukarı tutulsa, aşağıda hiç studentlerin sapaktan alıp çıkmazdı. Eger hakikat surattan mühim bolsa, hiç kim adam köp bolsun deyip korkmazdı. Şulara ayçaklarım, sözüm cemledim, sağ olun. Bolya, sağ olun. Bahar Hanım, buyurun. Sizin Sağ olun. Nimet kardeşler aytıp geçti. Aydara da adam almadı diyeyim. Bilimi dünya derecesinde östürmek yerine yani halkın fikrini, bilgisini öz kontrolünün içinde elinin ayasında tutmak bilen meşgul oldular. Şu sebeple mekteplerde bilim yoktur. Yine büyük binalar var, oğudan giyinen çağalar var, milli eşiğinde, uzun köynük, yeri, sürak giymek, şöyle zatlar vardı. Yönü mektebin içinde bilim yoktur. Bilim olmadığının sebebi muallimlerin, çünkü muallimlerin özlerinde de bilim yok. Çare bilen kutorun, Türkmenistan'da at bayramı, it bayramı, yöne bayram, yönütü bayram, üstüne bayramdır. O bayramda da tayarlık görecek diyen bir hepde öňünden okul yok, muallim yok, şoňa tayarlyk görýärler. O ýerde de bir hepde sen nemesen tayarlyk görecek diýsen bir hepdeki biliminden giýjak alýan. Dil baýlygymyz bizim yok. Täbi nähile düşündirsem ham. Dil hiç ösmesin deyip Türkmenistan'da adam sanmasa oldu, şu bir respublika olup dursun, Rusya'nın bir şahamçası, parasızlık deyip yalan geplep, biz hälem Rusya'nın kolonyası, şonun yolunun, şon buyruğu bilen yörülýändir. Dil baýlygymyz öňden gelýän söz dilimizin arasyna, sözlemlerimizin arasyna Rusça söz köp goşulan soň unutturulan dilimiz. Ol bize ýörite edilen, indiki öňden bizim enatalarymız gürlände öňkü türkmen dili bilen neme diýedik, gepleşýärdi da bizim bilen. Indi biz çağlarymyzyň ýanynda ýok bolan soň olar öz uğruna ösüp dilini ýerse gidip otur ýa-da mektepden öwrenjek zady ýok. Şoň üçin dilimiz gün-günler azalýandyr, unutýandyrlar. Bu zatlarym ýörite edilýär. Doktorlarymyzda da emmesinde de näme bilimleri pestir. Näme latin harf okuman, onu Türkmence okuyamy, olaryň oku konusunda çärelerle tuturan şu atara aldyraýyn da näme çäre bilen gutaransaň hemmesem şonýaly pes derejededir. Sağ olun şu wagtça diýeýin. Ýaşy, sağ olun. Bahar Hanım. Bolya. Bor. Mümkinçiligiňiz bolan diýene gelirsiniz. Aýşegul Hanım, buyurun. Salam yurttaşlar. Bilim hakda aýdyljaklar kende. Bir milleti ýurdu ýok etmek üçin dilini ýitirmeli, bilimsiz goýmaly. Ona etdiler. Ýokary okuw jaýlarynda bilim berilmeýär. Talipler çäreden çäre taýarlanmaly. Bilimi okuw jaýlaryny biznese öwürdiler. Näme üçin bizde ýaşajyk alymlar çykmaýar? Näme üçin hiç kim kitap ýazmaýar?
Diňe Gurbanuly Berdimuhammedow kitap ýazmalymy? Ol ýazyjymy, şahyrmy, alymmy? Ol bir diş doktory. Ýurtda erkin gürlemek, pikir alşmak ýok. Telewizionyada çekelesip pikir alşyp oturan ýyşy adamlar ýok. Şeýdip bilmeň, aň düşünje ösmeginiň öňüne alyp oturýarlar. Bilimsiz goýulan halky öz pydaňa, çürük tutýan pydasyna ulanmak aňsat bolýar. Şonuň üçin ýurdumyzdy ösdürmek üçin ilki bilen bilimi ösdürmeli, bilimli ýaşlarymyzy öňe çykarmaly. Bilegi güýçli birini ýykar, bilimi güýçli müňini ýykar diýipdirler. Sözüm jemledim, sağ olun. Öyle, sağ olun Aşyl. Kardeşler başka düşüncelerini üstünde dolduracak ya söyleyecek var olsa. Men dawam eteyim. Buyur Elahan. Hemme narsa dolar atrafında aylanadi. Memlekette 2 valyuta kursu var. Resmi, arzan ve bazar kursu. 5-7 beraber kımmet. Okutuvchilarning ahvoli. Ularning oyligi arzon kursda hisoblanib, shuning uchun amalda ular juda kam, oyiga 20-40 dollar maaş oladi. Katta korrupsiya. O'qishga kirish yo'q. İmtihonlar uchun parani faqat kökidan, ya'ni dollardan ve bozor kursi bo'yicha olishadi. Ta'lim tizim amaldorlar uchun dollar uyadigan qora bozorga aylangan. Umumiy xulosa. Bugungi kunda Türkmenistonda ta'lim tizim bolalarga bilim berish uchun emas, balki odamlarning fikrini nazorat qilish va ularning cho'ntagini qoqib olish uchun ishlamoqda. Bu maktab va oliygohlarni rivojlantirish joyidan orqaga ketish joyiga aylantirib qo'yadi. Ular sağ bo'lin, sözümü jamladim. Yaxşı, Elahan. Sağ ol. Başka kardeşler söz alacaklar var mı? Olmasa tamamla versem olacak. Benim üstüne koşacaklar mı? Yan kaydanla üstüne vuracağım. Acak mı? O Merdan kardeş siz boşup geçin benim brother Cemil'in olsun. Yine geçen yıl Tapara ölen çıkan nemede yurdun içindeki nevit gaz vardı. Yani şoların salgıtları var mı ya kontraktları hakkında gurrun edipler. Sonunda ben bir söz aydıktım. Bunlar yurdun başında oturan adamlar var. Emelsiz diyen bir söz ulandım da. Bunlara yanlışan ekeyim. O söz ne doğru ekeni. O işler kurumasılık ediliyor. Yani başta kuklalar öyle ministerler dediğine demedi. Demedi. Bütün şu taydan kurumasılık ediliyor işte kendi. Ben düşünüşüm boyunca dilini için garipleştirdiler. Dediğine bir gereken de işler dili garipleştirsen dilde reforma geçirmesen yani reforma değilinde dünyanın bilgisini ya dünyada kitaplarda internetlerdeki ilmi işler edebi dilçilik nimetini
tercümesini, şu zatlaryny gelişdirmesen da dilini baylaştırmasan neme bolar eken? Yurt ösene okany. Yani gelsene okanda yurt. Şu bilgin üstünden ösýär. Ondan soň bu taýda bir inçejik ýeri barsyn. Bilim öwredende, halka bilim açyk eden ýagdaýynda mezburi ýagdaýda tanqidi pikirlenme diýär. Ýa-da kritik myślenýär diýär rus dilinde. Şonu öwretmelek, yani haýsy hünärem bolsa tanqidi pikirlenme gerek ekeni. Yani şonda bilim ösýär eken da. De şöyle bir ýagdaý bar. Nädir? Türkmenistanda dili kestiler, bilimi kesilen, ýöretleşdirilen. Näme üçin esasy ýagdaý tanqidi pikirlenme adamy. Şoň üstünden ertmejek bolýarlar. Näme üçin ertmejek bolýarlar? Tanqidi pikirlenme edip bilen bolsa, mesela bir biyolog, biri jurist, ýene biri siýasatdan baş çykjak. Ondan halk göz ýetip başlajak. Tanqidi pikirlenme edip bilse, Türkmenistan bir nimäniň satlygydygyny, Rus imperiýatynyň interim hälem koloniýasydy göz ýetirjek. Halk jemleýici halk göz ýetirjek eken. Ondan näme boljak? Halk birikjek we Ruslar kopup çykarjak ýurtdan. Ene esasy mesele şu taýda. Biz Türkmenistan näder çygmal bolup durda, hem geopolitik bir neme hukmunda, toprak hukmunda Russiýanyň nemesi çäkleri diýip aýtsam boljak. Ana ýene de ýanky izah geleýin. Dil, ondan soň bilim, tanqidi pikirlenme. Bilim alan adam, maglumat alan adam neme etýär ekeni? Pikir açyp başlaýar eken. Bilgisi bolan adam biri bilen pikir açyp başlaýar. Ozan tanqidi pikir etýär. Indi şu taýda şu iki herakaty bolanda näme bolýar? Örgütlenme bolýar eken. Ya Türk has bizim dilde näme söýýär? Birleşik, birleşme bolýar eken. Ana esasy mesele şu taýda eken. Dilin ýygnalmasam şol, bilim ýatyrylmasam, görkezmek bar edip, örgütlenmäniň öňüni almak için. Ya bir halk örgütlenmek üçin näme etmeli? Bilgili bolmaly, tanqidi pikirledip bilmeli, tanqidi pikirlenme. Boldy ýa-da esasy mesele şu taýda eken meniň düşünjem boýunça. Ne bu guramçylykly edilen iş eken türkmeniň başyna getirilen ýagdaýlaryna ýürüýt edilipdir. Da bu akıl bilen edipdirler many. Ýöne türkmen halkyna ziýanly tarapyny. Men taýda näme diýin? Duraýyn. Muhammed kardeş elini aldırıp dur. Buyur Muhammed Bey. O geçen kardeşler. Şol dil meselesini benim öğrenmem ama geçen fikirimi dil meselesinde en bir yakından demek oturan ýagdaýymyz var da bir yakından nämes diýeli pasleşdirýär diýär netijesini görüp otursa we durmuşlukda ýakyn. Näme netijesini görýär? Birinji bilen halkyň esasy aktiw bölegi ýurdun daşynda fiziki iş güýji bolan, aň düşünje güýji bolan emamiz daşarda, ýurdun daşynda we bular ýurdun daşynda näýelerek bir status eýe? Hyzmatkar demesinde statusunda. Bir ýerde garar almaly, hyzmatkarçylyk etmeli. Ve en bir tesisçilerde onuň esas sebäpleriniň biri şol ýanky dil medeniýeti bolmany üçin esasy meseleler şo taýdan ýüze çykýar. Birinji bilen öz dilimiz yetersiz galýar, şol daşary ýurtlardaky adamlaryň düşünjesine demetmek üçin, ýetişmek üçin. Ve düşünje dilimiz yetersiz, ondan daşaram ýanky daşary ýurt dillerinde de batory ýetersizlik bar, hem öwrenme demesi ýeterler. Şol bir haýsam bir watandaş alalım.
köp ýurtlarda şu taýda näçe ýyl bolsa-da şu taýnyň dilini öwrenmesi gaçy bir neme wagtalýar. Eňe şol gündelik kullanýan sözlerini belki öwrenýär. Onda şunda öwrenme nemesinem mümkinçiligem bolanokda. Şol esasy kynçylyk günümizde şol başymyzdan hem geçip dursa bilim ýetersizligi sebäpli. Şoňa köp nemelerimiz ildeşlerimiz ýa-da belli bir eýam hünäri bar, ýene var ýa-da bu dil ýetersizligi sebäpli ýa-da o derejesinde bolsa-da has pes derejede bir statusa eýe bolýar-da. Ýöriýtilen edilenni hemme kardeşlerimle aýdyp geçdi, ýöriýt edilen, gaslaýyn edilen, ol gaçy bir açyk aýdyn görünip dur. Çünki ýagdaýymyz şol, oňadan ýanky diýişim bar. Näme üçin şu ýagdaýda diýip bir köpçülik bilen halkyň öz arasynda bir neme bolmaly. Merdan kardeş aýdyp geçdiň, şol öz aralarynda da gürleşip düşünýär we dili bolmaly. Bu sebäplerden sonra kamu nemesi diýil ýa-da kamu düşünjesi diýil ýa türkçede. Bir halkyň jemgyýetiň umumy bir ortak düşünjeleri bolmaly. Şolum häzirlik şuňky ýok, ýöne gurrun edilýär, belki şuňa esasynda bir täsiri bolup, belki bir nemelikler bolar, ýetişmeler bolar. Häzir Milli Halasy Komitetining esasy näme şol? Esasy alyp barýan işlerinde maksady o şeyler jemläýän häzirlikçe rawuny Bolýar, sag ol, Mehmet bey. Ajagan hanım, siz jemlejekmi? Hawa Merdan kardeş burada goşaýyn menem. Şu ýerde Bahar hanım el galdyrypdyr. Indi has jemletegem ýakynlaşyp gelýär. Gitleşýärmiz kan uzağa çekmez. Yok değilse kaçacak zaten demeler. Şu aya kaldığını internetten bir dakika öğrenmesinler. Öňer dilini yitireni hälim galanjak ve yitirecek bol. Hiç olmasa şu internetten bir dakika öğrenmesinler diýse. Hem de var ya internette İngilizce öğrenecek mesela öz Türkmen dilini haýsy bilgilerden şonu öğrenmesinler diýip Türkmenistan'ı internete gysýandyrlar. VPN almaly diye. VPN'em her hepde kodunu değiştirýärler. Bir hepde ullanybilýär. VPN barıp altyn asyrdan barıp VPN soramaly. Şonu kod soramaly da ýene de şolaryň gödäwçiliginiň aşagyna bolýar sen. Neme sorandyny. Şular diýjekdim men. Sağ olun. Dogry. Bellediňiz owa. Sag olun. Buyurun Ajagan hanım. Merdan kardeşine jemläwersegem bolar. Başga söz aljak ýok bolsa, şu ýerde ýani haýatan gowzat bellep geçdi da şu beýik binalar, oğudun binalar ýöne içinde bomboş bilim ýok diýdi. Şu inni bize ýürüýte edilendigini biz hemmämiz aşağı kan wagtdan bäri halkymyza, watandaşlara ýetirip gelýär-de. Ýöne şu bir milleti ýok etjek bolsaň ilk bilen dilini ýok etmeli ekenler. Şonu etipdirler bize. 35 ýyl bäri bir nesil ýok boldy. Bilimsizlikden dilimizin gariplaşdyrylmagyndan ýok boldy da. Şoň üçin ýani sizem belläp geçdiňiz Merdan kardeş. Şu bir dahy analiz etjek bolsam şonam etip bilena sebäbi bizim dilimiz ýok. Dil baýlygymyz ýok. Şu zatlary ýürüýte edilen. Şoň üçin şu ýani Haýat hanym belläp geçdi TikTok'larda bir media başga platformalarynda şu wagt bir dilçiler ortaga çykyp başlapdyr.
şol türkmen dilimizin ýok edilendiği barada şol gadimki öňkü türkmen dilini has öňe çykaryp, baýlaşdyryp, şolardan uğralanyp ýene de şol dil reformasy edilmeli diýen netije gelipdirler da. Çoň çynine şu ýerde kardeşlerimiz bolupken pikirleri paýlaşdyk watandaşlar. Şol bize ertir hukman edilmeli. Ne saparagan her gün şu kitaplarını özünün 30 yıl bäri, hatta 34 yıl bäri şu Türkmenistan'ın şu ýagdaýa gelendigini özünün sesli kitapları bilen halkymyza ýetirip otýar. Şu zatlarym bizim dilimiz bolmansa, Türkmen dilimiz bolmandan soň şol Türk diline, Rus diline, İngiliz diline berilip durda. Bu da näme? Ne şu bizim ýene de gaýtyp gelsen, şol dilimizin ýoklugy. Dilimizin ýürüýte edilendigi, ýok edilendigi. Şoň üçin biz ertir şu zatlary eden adamlar, şu zatlary eden her bir şahs hukman illüstrasiýadan geçmelimi gadip düşündüm. Şoň üçin biz dil reformasyna, ýa-ni bilim sistemasyna şu ýerde detayly gurrunlar bilen halkymyza ýetirdik watandaşlar. Merdan kardeş, sizden goşduğunuz bar bolsa başda ne jemlesek bolmasa. Yok, men nime ettim? Jemlaýyn. Şu ýerde bir elini galdyryp durmaga görünmedi ýöne kim ekende. Yok. Ya öňe Hadi düşürmedi elini. Olyan vatandaşlar şu ýerde şu öz pikirlerinizi halkymyza ýetireniniz üçin, paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun, gelip beren gurrunlaryňyz üçin. Bu zatlar hukman dile getirilmeli. Her bir zat dile getirilmeli. Ýoksa türkmen şu ýok edilen derejeye gelip ýetdi da, şunki kyn bir dereje çykmaz bir ýola gelip ýetdi watandaşlar. Şoň üçin bu zatlary biz ýetirmesek, halkymyza öz dilimiz bilen ýetirmeli. Gelecekde de şu gepleşiklenmeli has köpeltmelimi gadip düşünýän. Şonu ýerde dowam etmeli. Sebäbi türkmen halky dil baýlygy bolmansa hiç bir dada analiz edip ýa-da şu öz pikirlerini ýetirip bilenak, öz duýgularyny çykaryp bilenak gadip düşünýän. Şu ýerde watandaşlar köp sag bolun gelip beren kysly gurrunlaryňyz üçin. Ýene geljek gepleşiklerimizde görüşençe hoşda bolun. Bizim şu sosial mediadaky, YouTube kanalyndaky Halkın Sesi media kanalımıza da köprek abone bolmaňyzy, şu saparagan sesli kitaplarynam köprek dinlemekligi şu ýerden ýene bir gözek ýatlatyp geçirýän watandaşlar hoşda bolun geljek gepleşiklerimizde görüşençe. Yok. O diýilesen olsun.